Hakdan geldik, Haka barýan ýolda biz. Aralykda barly boluň ylaýym. Zat çözmeýän döwri gahar-gazabyň goý ýürekler söhbetleşsin mylaýym. Durmuşyň süýjüsini tortdan gözlemäň, taýsyz bolýar süýjän çagy ykballar. Bir-birege mähriňizden utansyn bir-biregiň çigit göwnün ýykýanlar. Ýagşy dileg ediň ýagşy ynsana, Ýolda ýamanlardan ýeňilmez ýaly. Çüwen bagyt çüwsün düýbi guraman, Derýadan kesilen deňizler ýaly. Sawçylykda tozsun köwüşleriňiz, Toýda tozsun ýaşyl mele donuňyz. Bagytly günleriň suratlaryndan Dolup dursun mydam telefonyňyz. Gyza mätäçlere gyz perzent ýetir, Ogula mätäçler ogully bolsun. Zenanlaň kalbyndan ýitmesin mähir erkekler asly deý dogumly bolsun. Ýene bir arzuwa rugsat berseňiz, bu dileg baryndan beýik bor çemli Ylýasjan ýaly gowy adam boluň diýip diläris. Gowy adam bolmak bagtdan kemmi. Bir el çarpalyňlar. Allajan gowy adamlar bilen gowy toýlara gatnaşmak hemişe nesip etsin janyňyz sag bolsun toýlar gutly bolsun. Ämin.